Yurdumuzun dürlü künjeklerini we hadarın kenaryna sagdyn durmuş ýörelgelerini berkitmekde möhüm orun eýleýän ähli zerur şertler üpçün edildi. Muňa özi yurdumuzda arkadaly gahrman terdarymyzyň ýol başçylygyna amal aşyrylýan we döwlet adam süýndirdiýen asylly şygar baş ýörelge edinýän durmuş orly fiýadatynyň esasy orlarynyň hataryna kepitlendi. Yurdumuzun ýolbaşçy düzümleriniň zähmet ruhsady wagtyna ýokary derejeli din jalmaklary, olaň wagtyny peýdaly geçirmekleri bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa adamlaryň saglygyny berkitmek bilen bir hatarda olaň önürjülükli zähmede bolan höwetini artdyrýar, hemde täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrýar. Häzirki döwürde awada milli fiýakatçylyk zowlagyny din jalşda bolýan ýolbaşçylar ertäher bilen hadaryň ekologiýa taýdan arasa kenaryna dürli masklary ýerine ýetirýärler. Muň özi adamlaryň beden taýdan taplanmagyny, olaň saglyklarynyň berkidilmegini şertlendirýän esasy çäreleriň biridir. Mezlihin ýolbaşçylary din jalş pursatlaryny netijeli geçirmek we saglygyny berkitmek ugruna ähli zerur şertleriň döredilendigi üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ondan üçin tenekar howasy bolan hadaryň kenary şypahana ulgamynyň merzeni hökmünde ikrar edildi. Bu ýerleň ýakymly howa gurşawy din jalyan adamlarda ruh welentlik döredýär. Muň özi ýurdumyzda adamlaryň saglygy barada haladan döwlet siýasatynyň iler tutulýan orlarynyň birini ögürlendiginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Awada milli fiýakatçylyk zowlagynyň din jalyanlar üçin döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan işgärler we gullukçylar zähmet ruhsadynyň ýatdagy alyjy pursatlary beslenýändigini ynykdaýarlar. Köpçülikliň beden terbiýän we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi, awada milli fiýakatçylyk zowlagyny ýokary derejede enzamlaşdyrylan döwrebap sport toplumlarynyň hereket etmegi adamlaryň saglyklaryny berkitmekde bolýaly, olaň önürjülükli zähmede bolan gyzyklanmalaryny artdyrýar. Çünki sport maşklary adamlarda ruh welentlik döredýär. Bu bolsa insan saglygynyň berkidilmeginiň baş bir şerti bolup durýar. Türkmenistanyň meziyetiniň ýolbaşçylary hemde deputatlar bu ýerde sportyň dürli görünüşleri boýunça gyzykly bäsleşikler guradylar. Özara toparlary bölünip gurulýan ýarşylar şähdäksyklygy, keýpçaglygy döredýär. Bu bolsa dünýäň lukmançylyk ilminiň ikrar etmegine görä bagtyar ýaşaýyşyň midemet bünyady hasaplanýar. Hadaryň jana ýakymly howa gurşawy bolan kenaryna sport ýarşylaryny geçirmek, beden terbiýe maşklaryny ýerine ýetirmek üçin döredilen şertler häzirki zaman talaplaryna we dünýäň ösen tejribesine dolu laýyk gelýär. Haýratynam bu künjüň ekologiýa ýagdaýy adamlarda ruh welentlik döredýär. Gahrman arkadagymyzyň başyna başlan asylly maksatlarynyň arkadagy gahrman terdarymyzyň ýolbaşçylygyna üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde hadaryň kenaryna peýda bolan tokoý zowlaklarynyň gerimi has giňidi. Bu bolsa deňiziň ýakatynda ýakymly howa gurşawynyň saklanmagyny şertlendirýär. Awada milli fiýakatçylyk zowlagynyň amatly howa şertleri hemde baý sagaldyş kuwaty, innovasiýalary, öňdebarjy binagärlik we inženerçilik tehnika çözgütleri esaslanýar. Bu bolsa türkmen topragynyň bu ajaýyp künjeginiň halkara fiýakatçylyk ulgamy hemde şypahana din jalyş, sport we işgörlük merkezi hökmünde ikrar edilýändigini görkezýär. Bu künjekde din jalyşda bolýanlar zähmet ruhsadynyň netijeli we ýokary derejede geçirilmegi onuňa döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.